şeyler ýagdaý bar da, ine Milli Halak Etçi Komiteti MHK. Ol bütün halkyň mevcut, yani şu wagtky özüne hökümetlik ülkeden terör toparına karşı bir milli direniş, yani milli direniş bolanda bütün halkyň karşı halk direnmeli, yani terör topara ýurtdan kok çykarmaly, ruhsar çykarmaly, bularyň hukuklaryny kok çykarmaly. Onuň üçin halkyň her bir gatlawynyň bu işin içine girişmelidir. Her kim öz güýjüni ýetdiginden, mümkinçiligi bolduğundan yurttaşynda aklanka ine Milli Halak Etçi Komitetiň hazynaty bardyr. Oňa bagyşlaryny uradyp bilerler. Ýurdun gelejegi üçin da. İçeriden habar uradyp bilerler. Ýanky möhemmellere işleýän, polislere işleýän nimeler bardyr, adamlar bardyr, şugul diýilýär. Bularyň öýlerini, atlaryny belleşdirip goýup, polislaryň, möhemmelleriň öýlerini, atlaryny belleşdirip goýuň. Gerek wagty ulanır, ýaly bir gerek wagty wagt bolanda salamlaşmana mümkinçilik boljak. Özüňiz düşünýänsiňiz. Soňra prokuraturadan olar bilmedim suwutlar bardyr. Halkyň bähbidine garşy işläp beren. Hemmesem şolary men islemedim diýip bilerler, ýöne edil şol wezipede oturup aýlyk alyp öwret diýilen görnüşden, guruluşdan aýlyk alýan bolsa, demek ol halkyň bähbidine diýendir. Yani çağalaryna şo ýerden pul etdiýän bolsa öýüne sowulgasyny araçatmışlar, şo taýdan garşylýan, demek bu halkyň garşysynadyr. Bular bardyr. Onuň polisler bilen işleşen mektep direktorlar bardyr, möhemme bilen işleşen doktorlar bardyr, möhemmeler bilen işleşen tähel bolsa şolara hawan ýetirip duran halk şolara synedin kim bular? Soň ertekün olar suwutnama gerek wagty salamlaşmaly bolar bilen her kim elinden geleni etmeli da, kim näme iş edipdir, wezipede oturan ýerinde halka näme garşy edipdir, bularyň hemmesini deftere not edip ýazyp goýmaly. Soň hemmesi kim halkyň bähbidine işleýän bolsa, illüstrasiýada özüni goramaga mümkinçiligi bolup biler, onuň hukuky ýöne ýa-ni suwutnamalar hem gerek boljak. Eden işlerine jogap bermeli bolar.